Nurmuhammet Annaýew agamjan sen sen geçen gezek bar iki gün öň üç dört gün öň bagyşlarsyň dört gün öň Öwezgeldi Tekäýewiň kanalynda Şatlyk Şyhyýewi janly ýaýyn açmanam men öwretdim eýtmänem men öwretdim tiktoga podpisçiklerem men kömek etdim eýtdim beýtdim diýip begenip hil bir iş eden ýaly edip aýtýaň Myrat Kurbanow bar DBT topary hemmäňe degişli Nurmuhammet Annaýew saňa degişli esasan DBT topary Myrat Kurbanow saňada degişli şul aýtýan zatlam şony siz reklama edip siz galdyrdyňyz hä ony galdyryp galdyryp depäňize çykardyňyz indem depäňize urýa hä indem bara äý näme etsenaý iý boş ber üns berme diýen bolýaňyzmy ony otaýyp getirip 26 müň podpisçige getir ony soňundan näme diýdi men tik togyň eýesi diýdi soň siziň hudaýyňyz diýdi indi kakaňyz diýip ugrady Men size aýdýan adam ýaly. Oglanlar, agamjan, seret, şol oglanyň podpisçiklerini ýa-da şu kanalyny bara bir zat edip ýapdyryň. Nädip ýapaýyn, men nädeýin diýmäň. Hemme zady bilýäňiz-ä gaýrat edip. Hemme zady bilýäňiz-ä başga zat, hä? Öwredýäňiz-ä. Şonam gaýrat edip biliň, ediň. Gaýrat ediň-de. Ýene bir zat bar. Şatlyk Şyhyýewiň kanalyna gel. Gara, ony-muny ýazan bolmaň, gelnejeler zatlar. Ýagny tarap tutup, oňkulygam bolma, meňkiligem bolma, bilmeýän zadyňyza goşulmaň. Soň gara, göwnüňize degemsoň gara, bir zat diýemsoň. Aý, ýaşula beýtme, ýaş kiçä beýtme, bul aýal, bu kiçi, bu çaga diýmäň. Bir gezek duýduryş berýän men adamlara. Bir gezek duýdurýan, soň ýalbarmaň, aglamaň, eýe çykyň birek-birege, gaýrat edip. Ýakynyndakylar, töweregindäkiler, bar bolsa dost-ýary, birek-birege eýe çykyň, goşulmaň. Bilmeýän zadyňyza goşulmaň lutşy, işiňiz bile boluň. Şatlyk bilenem işiň bolmasyn, meň bilenem işiň bolmasyn, gaýrat ediň-de, ýazýan zadyňyza üns beriň. Ýa-da, ýa-da ýazmaň.